Salam gaderli dostlar, mehriban vatandaşlar. Gelin bugünkü videoda Samsung telefonunda klaviaturada turli teýdal funksiýalar we nastroykalarını bilmeni öğrenelim. Gelin ilk bilen dostlar nastroykadan birincisinden başlayalım. Yazık tipi. Bunun içinde gerekli dillerimizi koşabileceğimiz Linux ve Rus dili doğru, İngiliz dili ve Türkmen dili. Hoşuma geldi. Yine dil koşmak için upravleniya yazıktan voda şuna basacağız ve öz gerekli dilimizi sayılayar şu yerden. Sayılap koşabiliyor. Gelin indikaya senin rejim T9. Bu rejim T9 käbir halatlarda bulaşdırılmıyor. Sırdan yerini saç şeyler avtazanmayan açık koysanız sırdan yerini saçılıyor. Rekomendasiya emosi. Bundan türlü emosiyalar rekomendasiyaları açık koysan kendinden ona. Autoproverka orfografi denir. Bu autoproverkada sözün yanlışlığını doğruluğunu gramatik ve orfografik kaydan bağırlayan olan teydal fonksiyon. Benim indiki fonksiyonu doполнительные опции ввода. Bunlar birinci görýänimiz. Noktadan soň automat ýagdaýynda uluk harpdan başlaýan söz. Indiki probel automatически bunlar. Söz goşulandan soň automatически ýagdaýda aserlerin arasına açacağım. Probel oluyor. Bu üçüncü görýän fonksiyonumuz. Bunun üstünden probel 2'ye satsatdan basamızda nokta koyuyor. Gelin onu bağırlap görelim. Misal üçün salam dip yazdık. Salam goğume. Gelin 2'ye basıp görüşümüz yani. Nokta koyuyor. Gelin 2'ye geçeceğiz. Mnogoya indiki fonksiyonumuz mnogoya prognoz teksti. Bunu türlü diller boýunça söz gawat gelýän sözi sözü ködürleýär. Onu açyp goýmak manada da bolsa. Bizim indiki bilmeli ingowy fonksiyonumuz tekst we ýarlyky. Bu ýerde siz özüňizde tekst goşulýarsyňız misal üçin näme diýip ýazjak? Eger S harfi basamda, misal üçün men klaviaturada S harfi ýagdanda şu taýdan islendik söz size ködürlenir ýaly. Şu ýerden goşulýar. Misal üçün S harfi salam aleikum diýelim. Goşulýar. Onu goşýar. Ýene bir ýerine goşalyň misal üçün. Näme goşalyk? Gelin demrak. Misal üçün harfi basamda näme ýazylsyn misal üçün Türkmenistan ýazylsyn misal üçün Türkmenistan gelin bağırlap görelim. Harfi bassın mene görüşümüz ýaly ýokarda salam aleikum diýip gelin harfi görelim. Harfi ýazdyk. Probel ýaz. Harfi yazdık. Türkmenistan'ın görüşümüzden çıktı. Dostlar teydalınma gören gol fonksiyonu. Şunun için bu yerine sözden doğruluk bilýäňiz. Näçe boşaltma geldi. Şu biliyorsunuz üstüne bak koşabilýäňiz. Şimdi bilmeliyiz. Panel instrumental klaviatura. Bu fonksiya şu häzir görkezýän şu görýän fonksiýalaryňyzy nastroyka we zapisyň suraty we emosiýalaryň suraty we şunu aýrýa eger şunu ölçüp goýsaňyz kontrastnaya klaviatura
Bu klawiaturanın rengi terkip temalary sary etip bolýan, şuňal gary etip bolýan. Şuňal görnüşde etip bolýan. Mana şu ýara hemmesinden öter. Indiki rejim. Bu klawiaturanın görnüşleri bu birinji turan. Häzir kullanýan klawiaturamyz. İkinjiye geçersek, braille bilen ýazmak üçin gelin onu barlap görelim. Şular ýaly kisel klawiatura köpleri geçirilýär. Şular ýaly ýagdaýda haýsy elimiz bilen ýazjak bolsak, onda ýana kynrak bolýar. Gelin indikisini görelim. İndikisinde de bu ýüzýän klawiatura islenip ekrany islenip ýerine goýulýar. Şular ýaly ýagdaýda süýşürilýär nire gerek bolsa. Zerur olan ýagdaýynda şoň ýaly ýagdaýda ulanylýar. Şimdi koreyan fonksiyonu razmer. Bu klawiaturanın razmerini olarak yükseltip koşulur yani. Bu ýaly hile desini belki şunu ýaly sağlayabilir. Bu makette bolsa bu ýokarda koreyan sanlamary aýyrýar. Öçürsek şol aýyrylýar. Ýene goýsa onu goýulýar. Şol ýaly. Indiki razmer şrifti. Bunlar harflaryň razmeri ular kiçildilýär. Bu fonksiýon bilen goşulýar. Bundan galanlary zerur däl diýen. Bu spesialny simbollar. Bunlar eger artyk simbollarymyz bar bolsa, telefonuň içinde şular ýaly ýagdaýda goşulýar. Şular klawiaturanın arasyna. Dostlar, bizim indik bilmeli fonksiyonumuz şu ýerde pervesti var. Mesela için pervesti basýas ve şu ýerde göne türkmen dilini, islemik dili saýlap ýazýardan ve perwod edilýär. Mesela rus diline, ingliz diline haýsy dile etsek bolsak, şular ýaly ýagdaýda perwod edilýär. Mesela salam, salam diýip ýazýar. Basýas, goşulýar pervest peýda bolýar. Şular ýaly ýagdaýda islenip taşayurt tarafları ýazylýar. Ýa-da ýazmada. Men ýalňyşdym. Şunusyny ýazýar. Bu ýaly-ýagdaýda. Bu ýaly-ýagdaýda dostlar perwod edýär. Islenip inglisinden saýlanýar. Goşulýar. Ýa-da görelim. Salam. Enter bizim türkmen dilinde doğru aýramadyk bolansoň perwodçylar ýalňyşrak perwod edýär. Ýa-da rus dilinden ingliz diline ýa türk dilinden perwod etseňiz, tahta dogry perwod edýär. Bizim bilmeli fonksiyonumuz şu taýda buffer abmen var. Bu buffer abmenin kömegi bilen kemme kapirway edip goýan zatlarymyzy buraya şu taýda skrinşot edenler we kapirway edenler. Kapirway edip şonu bir net ve gelýän bir söz ýazalım. Misal üçin bu nomer ýazalım. Şimdi şunu bir söz ýazýar we onu kapirway edýär. Bu soňkudan öňküleri tapmamyz üçin şu buffer abmenin üstü bilen kemme kapirway edilen sözleri tapylýar. Şol ýaly tap goýulýar. Şol ýaly. Ha dostlar, şu videoda klawiatura bilen baglanşykly aýsaklardan kemmesi. Dinleýäniniz üçin sag bolun. Kanala abone bolun. Indiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.